Bana mühlet dileniyor. Yunanistan Türkmenistan'ı geçecek bolonumuzda gelip bilersiniz. Sebebi bize onu bir mühlet bilen derdi. Bizden bu altına çıkıp gitmesemiz. Onu biz kaytadan beri bilemiz o. Şoň üçin kimin pastorlygyny soraw dolan bolsa, şu okuw kursumyzy tutup tatil kanikula çykanmyzda konsulluğumda gelip Türkmenistan'a dolanma üçin şahatnama almaly bolar. 2026 ýylyň fevral aýynyň 5-ine Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyna konsulluk edaralarynyň eşgärleri Istanbul şäherine ýerleşýän Medipol Üniversitetine türkmen talipler bilen pasport meseleleri boýunça duş geçirdiler. Bu geçirilen duşda taliplere baş konsul Öwezgeldi Juma Nazarow pasportlarynyň hereket etiş möhleti tamamlanan wadyna 1 aýlyk möhletlik kepilnama esasında Türkmenistanyň çägine dolanyp täze pasport almaly boljak-da barada resmi görkezme berildi. Zagran pasport dolup näçe wagt gelip görünler bar derdi. Soňa neme diýerlerden gaçak gelip illegal gelip görünler özleri köçenýärler. Bu görkezmäniň hukuk we ynsanperwer mazmuny barada soraglar ýüze çykýar. Bu çäre talipleriň bähbidini goramak maksady bilen kabul edilýärmi? Ýa-da Türkmenistanyň daşary ýurtlarda wagtlaýyn ýaşaýan watandaşlarynyň hereket azatlygyny çäklendirmek häsiýetine eýemi? Şunun bilen baglanykda döwlet edaralarynyň öz watandaşlaryna garşy şeýle administrativ hukuk bozulmalary döretmeginiň esasy barada sorag emele gelýär. Türkmenistanyň watandaşlarynyň şeýle hem talipleriň maddi ýagdaýynyň ýurtdaky stagnasiýa sebäpli çäkli bolandygyny nazara alanynda olaryň pasport meseleleri bilen Türkmenistana gidip gelmäge mejbur edilmegi goşmaça maliýe çykdyjylarynyň agranyny döretýär. Bu meseleler bolsa aýratyn hukuk seljermesini talap edýär. Türkmenistan 1992-nji ýyldan bäri Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy bolup durýar. Türkmenistanyň daşary ýurtlarda wagtlaýyn ýaşaýan ýurtdaşlaryna şol sanda talipleri ýerleşýän ýurtlarynyň çäginde pasportlaryny çalyşmaga ruhsat berilmeýär. Bu hem 1999-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň 66-njy oturumunda kabul edilen kararyň 8-nji maddasyny bozýar. Talipler üçin her aýlyk valyuta geçirme limiti hökmünde bellenilen 250 Amerikan dollary olaryň ýaşaýyş we okuw zerurlyklaryny öpçün etmekde yeterli hasaplanyp bilinmeýär. Daşary ýurtlaryň belli we akkreditirlenen ýokary okuw jaýlarynyň diplomlarynyň ikrar edilmezligi bilen ýurtdaşlaryň bilim alma hukugyny çäklendirýär. Ýokarda görkezlen meseleleriň çözgüdüni öpçün etmeýän we Türkmenistan ýurtdaşynyň hukuklaryny dol derejede goramaýan dolandyrış tejribesi halkara hukuk normalarynyň we adam hukuklarynyň bozulmagy hökmünde repressiw dolandyrış ulgamy diýilip bahalandyrylyp biliner.